bolmagan. Elmidama ýaxşy sözle. Gewüller ýykan bolmagan. Raýdan ewe padar bol, halkyryny döken bolmagan. Boljak bol sen ýyle göre. Melhem bol sen her bir ýara. Gyşarmany dogry ýöre. Hak ýoluny ýykan bolmagan. Azy söz ýürekler ýakar. Tikendek bagryňa çöker. Awdek damarda akar. Çendek çakan bolmagan. Köp şükür kıl ırsgalyňa. Hemde gowan öz oğluňa. Bereketdile barmalyňa. Namarda bakan bolmagan. İki yüzlü cennet görmez. Hiç çirege meher salmaz. Bir wepadan yaran bolmaz. Wepasyz çykan bolmagan. Mätäşlere arka bolgun. Yetimlere kaka bolgun. Öz ýylyňdan alkyş algyn. İl bilin bükön bolmagan. Yürekdedir hakyň ýady. Yürekdedir hakyň ýady. Hakdan dile päk zurriýaty. Çağaňa goý ýagşy ady. Erbede atdakan bolmagan. Hormaly ýatmasyn sesin. Hormaly ýatmasyn sesin. İl bilen toyuň ýasyn. Altyndan kymmat namysyň. Ar namys satan bolmagan.